Gepleýär Azatlyk Radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Kepdäniň jemi bilen men ýogşan anawra. Bu hepde Azatlygyň websaýtyny iň köp okunanlaryň başyny EU Reporter Türkmenistan ykdysadyýatyny haras etmek üçin syparlan ýapyşany meňdiýär atlan çap edilen makala çekýär. İçeri İşler Ministrliginiň başlygy Mülükov gözipetinden oşadyldy. Harby çyny peteldirli, döwlet syýlaglaryndan mahrum edildi. Türkmenabadyň migrasiýa gullugyny daşary ýurt pasportyny almak isleýänleri geljek gelen nowatyna ýazýarlar. Aşgabatyň Harby keselhanasyna Serhedabaddan esker getirildi. İstanbullu Türkmenistanly bir denan ençeme metr beýiklikden ýere gaçmak netijesinde aradan çykdy diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenenleriň başyny hem EU Reporter Türkmenistan ykdysadyýatyny halas etmek üçin syparlan ýapyşany meňdiýär atlan çap edilen gepleşik çekýär. Aşgabatyň Harby keselhanasyna Serhedabaddan esker getirildi. Lewabyň büdje diýişgärler çärelerde paýyz sözleri eşitmäge mejbur bolýarlar. Kirli lewasyňyzy düzeltmäň. Lewapda ekilen oğuçanyň sortu onuň hasyrlygyny peseltdi. Pagtaçylar bilen wagtyna hasaplaşylmaýar. Daha şoguzda azyk karyetler tas ikesse gymmatlady. Marda ogurluk wakalary has köp gözilýär diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem köp dinlenenleriň öňüni çekýär. Bu hepde iň köp görülenleriň öňüni İçeri İşler Ministrliginiň başlygy Mülükov gözipetinden oşadyldy diýen atlan çap edilen video reportaj çekýär. Türkmen görnüşleri 39-njy hepde atly foto sergimiz hem köp tomoşaçy çekdi. Azat adalygy, häkimiýetleriň bölünşigi ýörelgesi, halk maslahatyna ýurdun meseleleri bar diýilýän ösüşler gasp edildi. Oğan ýaşlar barha köp tatdy ýykyn edýär diýen atlan çap edilen videolarymyz hem bu hepde iň köp görülenleriň tomoşa edilenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp gurrun edilenleriň başyny Meredov New Yorkda ödary anama çagyrýar. Ödersay Türkmen migrantlarynyň alydasyny edýär diýen atlan çap edilen makala boldy. EU Reporter Türkmenistan ykdysadyýatyny halas etmek üçin syparlan ýapyşany meňdiýär. İçeri İşler Ministrliginiň başlygy Mülükov gözipetinden oşadyldy. Harby çyny peseldirli. Döwlet syýlaglaryndan mahrum edildi diýen atlan çap edilen wideoly habarymyz hem okujularymyzyň reaksiýalaryna sebäp boldy. Hormatly dinleýijiler, siz hem azatlygyň gozgaýan temalaryna goşulyp öz pikirlerinizi ýazmaga çagyrýarsyz. Gepleýär Azatlyk Radio. Hormatly dinleýijiler, Kepdäniň jemini Awstriýada ýaşaýan raýat aktivisti Nur Muhammed Hanaw bilen söhbetdeşlik esasyny dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy ýene bir gezek Türkmenistanyň owa hojalygynyň ýagdaýy we öňde duran problemalar. Habarlardan ma'lum bolýar, Türkmenistanyň Daşary İşler Ministrligi Türkmenistanyň prezidentiniň ogly Ahal welaýatynyň häkimi Serdar Berdimuhammedow we Türkmenistanyň owa hojalyk ministriniň ýol başçylygyna Türkmen delegasiýasynyň Angliýa, Britaniýa iş saparyna baranlygyny ol ýerde owa hojalyk tejribeleri bilen tanışanlygyny habar berýär. Şoňyň birlikde de Türkmenistanyň goýçanyň ýagdaýynyň gowdärligi hakyna aladaly habarlar gelip goýça. Türkmen daýhanlary ýene de gasalyň geljeginden ullakan alada galýarlar, olar bergil çykmakdan gorkýarlar. Şoňyň bir wagtda owalarda lewabyň owalaryny waksina dermanlarynyň ýetmezligi bilen baglykda öý haýwanlarynyň gudulamasynyň köpelenligi habar berilýär. Yerli synçylaryň azatlygyň habarçylarynyň habar bermeklerine görä soňky 30 ýylda Türkmenistanyň owalaryny etraplaryny ýollaryň ýagdaýy, köpürleriň ýagdaýy juda erbet, owa adamlarynyň güzerany barha agyrlaşýa. Bu ýagdaý owa adamlarynyň köpüsiniň daşary ýurtlardan gadan çöldürmegine iter berýär diýen pikirler aýdylýar. Indi Nur Muhammed aga Türkmenistanyň prezidentiniň oglunyň ýol başçylygyna Türkmen delegasiýasy Angliýa sapar edip o taýdaky tejribelerden Türkmenistanyny owa hojalygyny ösdürmek barada tejribe almakçy bolýar. Hem Angliýadan Türkmenistan näme öwrenip biler? Angliýada Türkmenistanyň akşertleri bilen deňeşdirilerine gaty ýetgeşik ýagdaýlar we o ýerde daýhanlar azat, o ýerde mejbur ähmet ýok. Şu arada pikirinizi aýtsaňyz, Türkmenler Britaniýadan nähili owa hojalyk tejribesini alyp bilerler. Britaniýadan hakykatdan owa hojalyk meselesi boýunça tejribe alyp bilerler. Hawa şertleri
den bolmasa da ýöne umumi owa hojurlugy nähili ünsürleýän barada. Onun erkin daýhanlar nähili işleýärler, nähili öňürýärler, önümni näde hili satýarlar. Şu meselelerden köp zatlardan öwrenip tejribe alyp bolar. Ýöne men pikrim boýunça gynansagyň bu tejribeler hakykatdan Türkmenistana ulanylmaz. Şo gördükleri bilen şoň bilenem galar men pikrim boýunça. Näme üçin diýseňiz, bu tejribeleri hakykatdan hem ulanjak bolsalar Türkmenistana hökümet tarapyndan bir topar çäreler görmeli. Çäreler ýanky daýhanlara peýda bolar ýaly çäre. Birincisi ne? Daýhanyň elini erken goý, azat goý özüni. İsler zadyny eksin, İslam zadyny İslam ýerine satsın, İslam bahasından satsın. Şonu anha ýanky daýhanyň hakykatdan hem öňürjek bolup, şoňa ümsürerler. Şoňa bar jany, küýni, işini şoňa bererler. Kazanıp şu zatlaryny satyp kazanar ýaly. Ýöne bu halka ýagdaýda bu bolmaýar. Diňe o da däl. Diňe erkin oýmagym däl. Näme üçin diýseňiz, döwlet tarapdan, Britaniýadan aljak tejribeleri, döwletiň daýhana nähili üns berýänini, nähili ýardym etýänini, ine o tarapyny öwrenmek gerek. Ine şonu Türkmenistan döwlet tarapyndan daýhanlara şo kömegini etse, ony o kömek diýilýän kämhal howa şertleri gawat gelen urok bolýa ýa tersine gaýtap artykmaş ýağmur ýagyp ýatyl gelip ziýan ýetirýär ekinlere. Ine şular ýagdaýda nähili döwlet kömek etýär, nähili subsidiýalar berýär, nähili ýitiren hasyllaryna şoň ýerine nähili kömekler berilýär finans tarapyndan. Ine bu zatlary uranyp bilseler, bu zatlary etseler, ha şonu hakykatdan hem Türkmenistan özüni hem Türkmenistanyň halky özüni ekläwler. Inni Nur Muhammed ağa Türkmenistan soňky ýyllarda azyk howpsuzlygyny döretmek meselesini öňde goýdy. Şoň bilen birlikde de şu importyň öwgüni tutýan zatlary öndürmek, eksport edilýän zatlary önleri köpeltmek meselelerini öňde goýdy. Sapar Murat Niýaw döwründe daýhanlar mätäç saklamaly, garyp saklamaly diýen pikir bady ýa-da ol adamlaryň gruplanyp özüne gulak asmalygynyň gorkat diýen pikirler aýdylýar. Ýani Berdimuhammedow hökümetiniň öňünde nähili problema dur. Nädip Türkmen hökümeti ösen ýurtlarynyň tejribelerini alyp biler. Bir tarapdan o tejribeler görünüp dur, açyk görünüp dur. Ol ýerde önüm bolsuly döräpdir, ol ýerde dogrudan hem import alyp eksport köpeltme urun aladalar edilýär. Nädip geçip biler şu ýerde näme geçip bolmaýan böwet we Türkmen hökümeti üçin? Türkmen hökümeti üçin birinji mesele Türkmen hökümeti, Türkmenistanyň prezidenti, Türkmen halkynyň alazatyny edinok. Şoň alazatyny etýän bolsa, şonu pikir ederdiler. Näme edemizi Türkmen halkymyz, Türkmenistanyň adamlary rahat hem üpçümçülük bilen dolu üpçümediler diýip şoň alazatyny etýän bolsalar şo bordy. Ýanky sen ýan tejribeler näme üçin ulanoklar, näme üçin hakykatdan ulanoklar da gitýärler, görýärler, soňundan şo boş galýar. Ýa bir topar kanunlar ýa açıklamalar näme edilýär, ümsürmeli hojalygy diýilýär, o diýär, bu diýilýär, ýöne şo gurrun bilen galýar, ýa kagızda galýar. Hakykatdan edilýän zat ýok ahir. Nur Muhammed ağa başla sözüňizi öleýin şu hakykatdan edilýän zat ýok diýäňiz. Ikinji tarapdan şu bir tarap günälenýärmi, ama häkimetler ýa-da hökümet günälenýär. Emma yerli synçylaryň käbiriniň pikirine görä bu taýda günädiňe bir tarapda da bu taýda owalarda ýaşaýan adamlarda da günä bar ýa-da ilatda da günä bar. Olar öz haklaryny talap etmeýärler, olar bu barada pikir etmeýärler. Şoň bilen birlikde hökümetiň döredýän kynçylyklaryndan başga da öz däp desurlary bilen barlykda mysal üçin ullokan hudaý ýoly bermek ýa-da ullokan toy tutmak ýaly däpler esasynda özlerini goşmasa kynçylyklar döredýärler. Öz çağlaryny okutmagyň pikirini edenoklar, umuman ösüş pikirini edenoklar, gowy ýaşaýyş pikirini ýeterlik edenoklar, hereket edenoklar diýen pikirler aýdylýar. Şu barada sizde nähili pikir bar? Ýokardan aşakdan talap bolmasa, isle bolmasa ýokardan bu meseleler çözülüp bilermi? Aşakdan talap bolmasa ýokardan çözülmez. Biziňem islegimiz şol. Bizim şu Türkmenistanyňky durum bilen razy bolmamyzdan soň şu ýagdaýda ýurtdaşynda ýaşap bir hereketler etjek bolýar. Näme üçin diýsem, hakykatdan hem halkyň elini erkin goýmak gerek. Ol birinji nowatda. Ýaňa aýdypdy geçdik.
ekçektin satçak yerine satsın, satçak bahasına satsın deyip. Ne sözatlar, ne için izleyin Türkmenistan'a? Ne için yukarıyını bir taraflayın günahkarlıyat? Ne için niyaz zorundan geliyor bu ketel? Ben niyaz filan Gosnap'ın başı olup işlep yorkan, hepsi de bir gedak duşup bir atfat veriyordum. Şunu diyedi, sen 90. yılın başında. Sen hususi zaralara keyin kömek etme, resurs esası bizde de. Kömek etme, kömek etsen olur bayar. Adam bayasa son öz baştak olur, boyun egmez. İne bulun korkusu. Halk boyun egmez deyip korkuyorlar. Sondan korkuyorlar. Sonu gödüğünü tutuyorlar. Ondan korkmalılar ahire. Ne için bir adamın karnı dok bolsa, çağlarını ekleyebilse, Hudaya şükür deyip, so prezidentin özüne alkış okarlar ahir. Hükümet alkış okarlar. Inni Nur Muhammed abi öňem aýdylan pikirlerde inni şo beýleki tarafa gelsek adamlarda isleg ya talap bolmasa ya olaram häkimetleriň gorkuşy ýaly özlerinden gorkuşy ýaly häkimetlerden gorksalar bir ýerde o hozurlugyna ya beýleki uğurlarda bir ýagdaý üýtgäp bilermi? Şeýle mümkinçilik görýäňizmi? Bu taýda bir gudrat bolup bilermi? Ne şu ikinci mesele gaýdyp geleli. Ne bir taraplylyky ýokary naýgyzykda, ne aşağı galay. Olar şu ýagdaýda hökümet etmeli zatlaryny ýankaýdyp çykan zatlarynda etmeýän bolsa, ellerini erkin goýmaýan bolsa, etjek zatyny arkaň satylmaýan bolsa, kesin çykaryp oturmalylar. Şoňa garşy bir hereket etmeli. Hereket etmeseň üýtlemez bu zatlar. Şoň üçin Türkmenistanyna bu durumy üýtgeçek bolsaň aşağıdakylaň özlerini goramaly, öz talaplaryny ortaga atmaly, şonam talap etmeli. Kemçilikleri aydıp çıkmalı. Yani bolýada deyip sesini çıkarman horlup görseler bu durumdan hiç vakt çıkmayalar. Hormatly dinleyijiler, Türkmenistanyň o hojalyk we durmuş problemleri barda raýat aktivisti Nur Muhammed Hanan bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Hem bu barada sizde nähili pikir garaýşlar bar? Bize ýazyň, telefon ediň. Türkmenistan'da pitikli şol sanda Azatlyk radiosynyň azathabaryny.com web saýtyny bökdünsiz ulanmagy dowam etdirmek üçin Sayfon 3 proxy ulgamyny dowamly azyndan 2 hepdeden bir gezek täzelep durmagy unutmaň. Ulgamyň soňky görnüşini sayfon3.com web saýtyndan akylly telefonuňyza ýa-da kompýuteriňize indirip bilersiňiz. Sayfon 3 arkaly Azatlyk radiosyny hopsuz ýagdaýda izlerläň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň zemini sawutly jurnalist Jamal Khashoggiýnyň öldürilmeginiň 2 ýyllygyna bagyşlanan söhbet bilen dowam etdirýär. 2 ýyl mundan ikinji oktýabrda tanymal sawut jurnalisti Jamal Khashoggi Saudi Arabistanyň Istanbuldaky konsulxanasyna girdi we gaýdyp ol ýerden ýygyna çykmady. Türk habar seriýetleri turwaşdan onuň şol ýerde gynalanyny we öldürilenini öňe sürdiler. Soňra muny halkara derňewler hem tasdik etdi. Saudi Arabistan paçalygy bu aýdylýanlary uzak wagtlap inkar etdi. Bu ýurduň sözçüleri Khashoggiýnyň konsullukdan diýir çykanyny aýdyp öz diýenlerini berk durdular. Soňra onuň ölümini dahillidiklaryny düýpden inkar etdiler. Emma Türkiýanyň ýöri togullukları konsullukda adam öldürilişiniň diňlenenligini, bolan hadisanyň ses ýazgysynyň hem bardygyny aýdanlaryndan soň Saud häkimetleri jurnalistiň konsulxanada öldürilenligini tasdik etdiler. Saud Arabistanyň düşünürşi boýunça olaryň uzak wagtlap öz aýdanlaryny durmaklaryna görä bu hamalat tötäniň konsullugyň işgärleriniň arasyndaky tutduzuk netijesinde boldy. BBC Khashoggiýnyň ýitirim bolmagynyň 2 ýyllygynyň öňe syrasynda ganhorlugyň ses ýazgysynyň bölekleriniň aýdynlaşdyrmasyny çap etdi. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Nastaýaşy bir telekanaly olaryň mazmunyny gysgaça gurrun berip, bir ýyllap geçirilen derňewden soň nämeleriň bolanyny synsaldy. Duýduruş, hormatly dinleyijiler. Bu gepleşikde zorluklu wakalar beýan edilýär. Olaryň 18 ýaşdan kiçi we ýokary duýgurluk ýagdaýyndaky adamlar üçin ýakymsyz bolmagy hem mümkin. Sawutly jurnalist Jamal Khashoggiýnyň öldürilmeginiň 2 ýyllygyna bagyşlanan söhbetde maňa kärdeşlerim Maksat Ataýew we Sehra Gulamnebi kömek edýär. 2 oktyabr günü ýerden Istanbul'un halkara aeroportuna Saudi Arabistanynyň uçup gelen hususy uçar gonu. Onuň bortuna Saud resmiýetleriniň 9 sanysy
Şol sana Suud medisine eksperti we ceset kesici Salah Al-Tubeygi hem bardy. Olaryň hemmesi Saudi Arabistanynyň konsullugynyň goloýundaky mihmanhanada yerleşdi we ol ýerde 3 günläp mihman bolup galjakdyklaryny aýtdy. Saudi Arabistanynyň täze edirilen şahzadasy Muhammad bin Salman Al Saud ýakyny RBS telekanaly bilen söhbetdeşligini bu wakada padşahlyk maşgalatyna degişli bolan uçuryň ulanlaryny onu tasdiq etdi. Şol güni tanymal Saud jurnalisti Jamal Khashoggi aýaly bilen aýrylşanlygy baradaky dokumentleri alyp gitmek üçin konsulluga gelmelidi. O Saud Arabistanynyň 2017-nji ýylyň güýdüne gaçypdy. Ol konsullugyň binasyna öz gelinligi Hatija Çengiz bilen bile geldi. Onun ýatlamagyna görä Khashoggi gelinligine öz telefonuny berdi we basym boljagyny aýtdy. Çengiz binanyň agdyny özüne öýlenjek ýigide tas 11 sagatlap garaşdy. Emma ol gaýdyp bu ýerden ýygyna çykmady. Bu jurnalistin konsulluğu ikinci gezek barşydy. Birinci gezekde bir näçe gün ozal oňa aýrylşmak hakynaky dokumentleri bermändiler. Türk ýörüýti urluklarynyň ses ýazgylaryndan belli bolşuna görä, Khashoggi bu ýere birinci gezek gelip giden wadyna Istanbuldaky konsullukdan Er-Riyada telefon edildi we bu ýere gözlenýänleriň sany uny bolan adamyň gelenligi aýdyldy. Derňegiň netijeleri adından 4 gezek telefonuny gürleşilendigini tasdiklaýar. Olaryň arasynda Istanbuldaky baş konsul Muhammad Al-Otaybi'nin Saudi Arabistanynyň daşary işler ministrliginiň wekili bilen eden gurrun hem bar. Bu gurrunny milli borjun berjaý edilenligi aýdylýar. Derňegiň anancına laýyklykda bu gurrun Saudi Arabistanynyň täze edirilen şahzadasynyň ýakyn töwerekläriniň biri Saud Al-Katani bilen edildi. Onuň ady metbuatda häkimiýet tanqidçileriniň ýetirim bolmagy we gynalmagy bilen baglykda öňün peýda bolupdy. Halkara derňewçiler onu Khashoggi'niň öldürilmeginiň guramoçysy hasaplaýarlar. Ses ýazgylaryny dinleýän halkara derňewçileriniň pikiriçe wakanyň bolan ýerine bu operasiýa şahzada ýakyn durýan ýene resmi Maher Abdulaziz Mutrep ýolbaşçylyk etdi. Ses ýazgylarynyň eşidilmegine görä Khashoggi'niň gelmeginiň bir näçe sagat öňünden Mutrep we ceset kesici Al-Tugeybi gülüp jurnalisti parçalamagyň maslahatyny edýär. Olar jurnalist gelenne gurbanlyk canlysy geldimi diýerler diýip Kennedy aýtdy. Men ceset kesemni adyça saz dinleýärin. Käteminiň elimne bir çaşka kofe we sigar hem bolýar. Ömrümde birinji gezek men jesedi gönüp poldy hem kesmeli boljak. Hatda gassap bolsaňy sen eti bölekleme üçin çekmeli bolýarsyň diýip Britan aklawçysy jurnalistiň ölümi boýunça halkara bilermenler toporuny girýän Helena Kennedy BBC Al-Tubeygi'niň aýdan zatlaryny gurrun berýär. Khashoggi konsullugyň jaýyna gelip giren wadyny diýen ýaly Er-Riyaddan gelen resmiler toporu bilen ýüzbe-ýüz bolýar. Olar oňa jurnalistiň Interpol tarapyndan gözlenilýändigini we inni onu Saudi Arabistanyna deportasiýa edýänliklerini aýdýarlar. Halkara derňewçileriniň gurrun bermeklerine görä Khashoggi soňky pursat üçin bu adam alyp gaçmak bolmaýarmy, maňa ýörüýte tanjym edýärsiňizmi diýip soraýar. Soňra onuň bu sorawlaryna tasdiklaýjy jogap berýärler. Bilermenleriň sözlerine görä bu ganhorlukdan öň konsullugyň türk işgärleriniň ähresine diýinjaly ruhsatyny berýärler. Bu hadisanyň bolan otogyny bolsa polietilen bilen örtýärler. Derňew toporunyň ses ýazgylaryny dinleýän agzalarynyň aýtmaklaryna görä Khashoggi'niň agzyny baglap kellesine plastiki paket giydirýärler. Soň biriniň gygyrýany eşidilýär. Boldy hemme zat taýýar. Soň ýene kimdir biri gygyrýar. Şunu aýryň, ine şunu onuň kellesine goýuň. Dolan. Men diňe çak edip bilýärin. Bu pursatda olar onuň kellesini göwresinden kesip aýran bolmaly diýip BMG'nyň susuz cezalandyryp öldürmeler boýunça ýörüýte hasabatçysy Bilermenler toporunyň başlygy Anes Kalamar gurrun berdi. Şilide olsun kesilýän pyçagynyň sesine çalymdaş ýuwaş sesiň eşidilýändigini aýtdy. Bir sagat soňra konsullugyň territoriýasyna bir näçe awtolog geldi. Olar Saudi Arabistanynyň baş konsullugyň ýaşaýan ýerine uradylar. Olar onuň howlusyna bir näçe çemadan we polietilen paket getirdiler. Halkara ekspertleri bu çemadanlarda we paketlerde jurnalistin bölekleri bölünen cesedinin bolon bolmagynyň mümkinligini aýdýarlar. 2 sagat soňra daşky görnüşi ýazgy edýän kameranyň ýazgylaryna konsullugyň jaýyndan jurnalistin eşigindäki adamyň çykyşy we mesjide tarap öwrülüşi, şol ýerde eşiklerini çalşyşy görünýär. Biraz soň ol Saud resmileriniň ýerleşen mihmanhanasyna dolanyp gelýär. Saud resmileri 2-nji oktýabr güni agşam sagat 6-da ýurdu terk edýär.
Saud Arabistanynyň resmi wekilleri 3 oktýabrda Haşogiynyň konsulluğa gelendigine, emma basym ol ýerden çykyp gidendigini aýtdylar. Saud Arabistanynyň häkimetleri türk sülçüleriniň konsullugyň territoriýasynda derňöw geçirmegine tas 2 hepdelap ruhsat bermediler, emma soň munyň bilen razylaşdylar. Türk polisiýasy konsullugyň binasyna gelmedinden öň ol ýerden ellerinde arasaçylyk üçin enjamlary bolan aýallar çykdy. Jurnalistiň ýetirim bolan bu baradaky ilkinji beýanatlaryň ýanyndan türk we halkara medeniýeti badawat özleriniň Haşogiynyň öldürilendigine ynanýandygyny aýtdy. Saud Arabistanynyň padşasy oktýabryň ortasynda prokuratura jurnalistiň ýetirim bolmagy boýunça içerki derňöw geçirmegi buyurdy. Padşalyk şondan soň kän wagt geçirmän Haşogiynyň konsullugyň işgärleri bilen urşanda tötänden öldürilendigini aýtdy. Adam öldürmekde guman edilen 18 adam tutsak etdiler. Eksany uly derejeli resmi bolsa işden çekildi. 2018-nji ýylyň noýabrynda prokuratura aýplanýanlaryň 5-sine ölüm jezasynyň berilmegini talap etdi. Emma suwdyň karary şindi hem ýok. Şeýle-de suwd edilýänleriň atlary aýdylmaýar, derňöw ýapyk ýagdaýda geçirilýär. Saud Arabistanynyň häkimetleri aýplanýanlaryň şahsiýetlerini açmakdan boyun gaçyrýar. Halkara derňöw bu hili operasiýanyň Saud Arabistanynyň täç geýdirilen şahzadasyndan gönü görkezme almazdan ýa-da onuň bilmedliginde geçirilip bilinmejegini ynanýar. Resmi Riyad öz adresine bildirilýän islenlik aýplamany inkar edýär. Miras düşer şahzada bolsa bu ganhorlygy aýlygynç jinaýat diýip atlandyrdy. Ol 2019-njy ýylyň sentýabr aýynyň aýagynda RBS telekanaly bilen eden söhbetdeşliginde Haşogiynyň ölüminiň jogapkärçiligini öz üstüne aldy. Sebäbi bu ganhorlyk hakykatda onuň dolandyrşy mahalynda amala aşyryldy. Emma ol özüniň bu operasiýadan bihabar galandygyny tekrarlaýar. Şahzadanyň aýtmagyna görä Saud Arabistany padşalygynda 20 million raýat we 3 million döwlet gullukçysy bar. Onsoň olaryň her biriniň näme iş edýändigini bilmek mümkin däl. Haşogiynyň jesediniň nirededigi häzire bugüne çenlem belli bolman galýar. Hormatly dinleyijiler, siz Saudly tanymaz jurnalist Jamal Haşogiynyň öldürilmeginiň 2 ýyllygyna bagyşlanan gepleşigimizi dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen hepdeniň jeminiň nowatdaky sanynyň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Onu Pragadaky studiýadan men Ýogşan Urban alyp bardym. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.